Lewap welaýatynyň döwlet dukanlaryna un, çörek we ýağ gytçylygy dowam edýän wagty hukuk goraýjy edaralar welaýatyň iri un zawodlaryny we buğday ambarlaryny derňeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5 awgustda habar berdi. Sayat Sakar we Türkmenabaş şäherleriniň un zawodlaryny hojamaz etrawynyň galla kabul ediş harmanhanalaryny hukuk goraýjy edaralar 2020-nji ýylyň galla hasyly boýunça derňe bu işlerini başladylar diýip habar verdi. Ol geçirilýän derňe bu işleri bilen baglylykda agdalýan desgalaryň 1-nji sentýabra çenli ýapyk saklanjakdygyny aýtdy. Häkimetleriň welaýatyň un we buğday ambarlaryna geçirýän derňe bu işleri welaýatda un üpjünçliginiň yaramazlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Welaýatda kartoçka esasyna berilýän un paýogy 2,5 ay bäri berilmeýär diýip habarçy aýtdy. Ykdysady çökgünlügiň ýitileşmegi bilen Türkmenistanyň dürli künjekleriniň döwlet azyk haryt dukanlaryna esasy ýmy-tönümleriniň üpjünçiligi azyk kartlar arkaly ýola goýuldy. Ýatlasak may we iýun aýlaryna Balkanabad we Türkmenbaş şäherlerine halkyň gündelik sarp edýän esasy ýmy-tönümlerini döwlet dukanlaryna kartoçkalar arkaly satmak düzgünü girizilipdi. 5 awgustda Azatlygyň habarçysy bu düzgüniň Lewap welaýatyna soňky 6-8 ay töwereg wagt bäri dowam edýändigini, her ay adam başyna 250 gram arasalanmadyk ýagyň hemde 3 kilogram unuň ýeňillikli döwlet bahasyndan azyk kartlar esasyna ýaşaýjylara satylýandygyny habar berdi. Ýöne habarçy ençeme Lewaplynyň sözlerine salgylanyp bu möçberiň ujuýup tuzdugyny galy bersede welaýatda un paýogyň üpjünçligine dören böwşüňligiň ýa-ni adamlaryň arasyna nägililigiň güýçlenýändigini habar berdi. Onuň sözlerine görä goloýda un ýetmezçiligi bilen baglylykda çärje hemde Saýed etrawynyň bir döwlet dukanyna ýaşaýjylar dukan satyjysyna fiziki hüjüm edipdir. Saýatda un bilen bagly uruş dawalary köpeldi diýip habarçy bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä çärje we Saýed etraplaryna ilat arasyna adyk üpjünçiligi bilen baglanyşykly dören dartgyny ýagdaýyň ýa-ni welaýatyň iri un zawodlaryny we buğday ambarlaryna hukuk goraýjy edaralar derňe bu işine başlady. Habarçy Saýat Sakar we Türkmenabaş şäherleriniň un zawodlaryny we hojamaz etrawynyň buğday ambarlaryna jogapkär resmiýetiň häkimetler tarapyndan ogurlukda guman edilýändigini aýtdy. Şeýle-de onuň sözlerine görä geçirilýän derňe bu işleriniň çägini degişli ambarlarda buğdaýyň saklanyş şertleri, barlyk hanalar we terizler barlanýar. Azatlygyň habarçysy welaýatyň döwlet dukanlaryna un paýogynyň 2,5 ay töwereg wagt bäri gijikdirilmeginiň buğday ambarlaryna gallanyň azalmagy hemde welaýat boýunça ýygnalan umumy hasylyň pesligi bilen düşündirilýändigini habar berdi. Türkmen hökümeti iýulyň başyna bu ýyl ýurdun buğday meýdanlaryndan 1.400.000 tonna hasylyň ýygnalandygyny ma'lum etdi. Ýöne azatlyk bilen gürleşen gallaçylar bu sanlara ynanmaýar. Häkimetler nädip bolsa-da häzirki kyn şertlerde halka çörek bermegi maksat edinýänliklerini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Emma her ýyl azynyň 3 un kärhanasynyň ýa-da harmanhananyň başlygy we ençeme resmi türmäge gidýär. Olaryň ýerine täzeleri gelýär. Şol bir ýagdaý gaýtalanyp dur, düzelýän zat ýok diýip bir ýerli synçy Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Para berip işe girýärler, para alyp türmäge basylýarlar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi.